Yan habarlardan bellep geçişmede ýaly Freedom House guramasy çäklendirici täze kanunlary we jurnalistlere garşy ýowdulyklar 2014-nji ýylyň dowamında medeniýet adatlygynyň halkara derejesinde pese gaçmagyna sebäp boldy diýdi. Bu guramanyň täze ýaýradan raport esasında kärdeşim Ýoşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinläliň. Freedom House adatlyk uygulamasy çäklendirici täze kanunlar we jurnalistlere garşy ulanýan zorluklar 2014-nji ýylda dünýä ýüzünde medeniýet adatlygynyň derejesiniň 10 ýyldan gowrak wagt içinde iň pes ýagdaýa düşmegine getirdi diýär. Düýüp Birleşen Ştatlarda ýerleşen guramanyň 29 aprelde çap eden täze hasabatyna medeniýet adatlygynyň 2014-nji ýylyň dowamında 18 ýurtda we territoriýada düýpli derejede aşak gaçanlygy, Azerbaýjan, Serbiýa, Irak ýaly ýurtlarda bolsa iň nerwet peselşiň bolanyny gaýdylýar. Freedom House Belarusyň Orsiýet tarapyndan anneks edilen Krymyň, Eýranyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň atlaryny dünýäniň medeniýet adatlygy boýunça iň nerwet 10-lugyna girýän ýerleriň arasyna agdaýar. Hasabatda Balkanlarda iň nerwet baha Makedoniýa berilipdir. Bu ýurtda medeniýet adatlygynyň derejesi soňky 5 ýylda ýygyderli aşak gaçýar. Hasabatda Azerbaýjanyň hökümetiniň howpsuzlyk we adatdan nasar ýagdaýlar kanunlary esasında media edaralaryny yapmak we jurnalistleri tutsak etmek usullaryny ulanmak bilen iň nerwet kanun özü bolanlygy bu ýurtda 1-nji dekabra çenli 9 jurnalistiň türmede saklananyny gaýdylýar. Şeýle-de hasabatda 2014-nji ýylyň dekabrynda derňegçi jurnalist we Adatlyk radiosynyň Azerbaýjan gurulunyň hyzmatdaşy Hatice Ismailowanyň tutsak edilenligi, Adat Ýewropa Adatlyk radiosynyň Azerbaýjan naky darasynyň ýapylanlygy we ol ýerde işleýän jurnalistleriň soruga çekilenligi bellenilýär. Adatlyk uygulamasy Orsiýetiň media pudowynyň syýasy ýolbaşçylaryň hususy pudokdaky hemşerler tarapyndan barha köp döwlet teýetçiligine geçirilenligini ýa-da hökümete garşy tankydyň biznes we hüýtler esasında aşak basylanlygyny aýdýar. Mundan başga Orsiýet propagandany has aktiw we agressiw köplenç galyp ýa gorkunç görnüşde ulanmakda medeniýet tögereklaryny bulaşdyryp hakyky jurnalizmi gysmakda tankyd edildi. Orsiýetiň döwlet teýetçiligine milli telewizionyasy içkap pozisiýany Moskwanyň syýasaty bilen uğurdaş gopmaýan goňşy ýurtlar we dünýäniň has demokratik ýurtlaryny garalamagy gönükdirilen üznüksü kampaniýa alyp barýar diýip hasabatda aýdylýar. Şeýle-de onu Orsiýetiň mediasynyň Rus jemgyýetçiligini Ukraina bilen urşa taýýarlamakda esasy rol oýnanyny gaýdylýar. Hasabatda bellenmegine görä Orsiýetiň awgustda güýje giren kanuny bloklara we sosial ulgamlara täze gözegçilik girýär. Ýagny her günde 3000-den gowrak adam girýän websaytlaryň ählisiniň media guramasy hökmüne hasabalanmagyny talap edýär. Freedom House Ukrainanyň Orsiýet garbalarynyň ýurda girmegi bilen ýüzbeýiz bolup Rus telewizion kanallarynyň ağzyndan 15-sini alyp görkezmegi togtadanlygyny aýdýar. Irakdaky yaramaz ýagda ýurdun demirgalyk we günwatar böleklerini ul territoriýanyň Islam döwlet toparynyň eline geçmegi bilen bagly. Freedom House Täjikistanyň Dagly Badakhşan awtonom regionunyň we Orsiýet tarapyndan anneks edilen Krymyň jurnalistleriň repressiw hökümetler tarapyndan bilkasdan gadagan edilmeginiň esasy mysallary bolanlygyny aýdýar. Serbiýanyň premier ministri Aleksandr Vučić ýurda gelen sil barada maglumat berilmeginiň öňüne baglajak bolmakda we garaşsyz jurnalistler bolan barha beter duşmançylykly çemeleşmesi üçin tankyd edildi. Kärdeşim Ýoşan Norwanyň maglumatyndan hem belli bolşaýaly Freedom House guramasy Belarusyň Orsiýet tarapyndan anneks edilen Krymyň, Eýranyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň atlaryny dünýäniň medeniýet adatlygy boýunça iň erwet 10-lugyna girýän ýerleriň arasynda agdaýar. Eýse Türkmenistanyň eýem ençeme ýylyň dowamında bu görkezijide saklanyp galmagyna näme sebäp bolýar? Biz bu soraw bilen gyzyklanyp Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen bir salym söhbetdeş boldyk. Amanrada Freedom House guramasynyň medeniýet adatlygy boýunça ýaýradan täze hasabatyny Türkmenistan ýene iň ýaramaz 10 ýurdun arasyna agdarlýar. Türkmenistanyň eýem ençeme ýylyň dowamında bu görkezijide saklanyp galmagyna siziň pikirinizçe näme sebäp bolýar? Bunun ýeketek sebebi ýürüdülen döwlet siýasaty. Döwlet siýasaty ähli gulary ullu edip görkezmek isleýär hemde şoň şeýledigine ýurdun raýatlaryna ýurdun başynda ýaşaýanlarym inandyrmak isleýär. Ähli başlanyjym jemlemesem döwlet siýasatyna. Ähli Amanrada 2013-nji ýylda ýurtda medeniýet hakyna kanun hem kabul edilipdi. Şondan soň ýurtda üýtgän zat boldymy?
yurtda kanun kabul edileni bilen ütken zatlı bir bolly format aydan bolly. Meselem ön gazetlerin howannary Türkmenistan'ın prezidenti diýip ýazylýar, gazetlerin howannary diýip Pudokloyun ministerliklerin atları ýazylýar, ýa-da bolmasa ministerler kabineti ýazylýar. Ine şunýaly format aydan käbir özgörmeler, ütkeşmeler bolly. Mazmun taýdan öňköňkülük berdi bolan hiç ýylly özgörme ýok. Bularyň da berýän netijesi güngelligiçe köpelýär, has gözilýär. Anyk misallar aýtmaly bolsam, Türkmenistan umuman ykdysat taýdan ösýän ýurt, şonuň ösüşlerini aýan açyk görkezmäge, onuň problemalaryny sezdirmäge aňy düşünjesi ýetgen jurnalist kadrlar tas ýok diýen ýaly sebäbi şonu başarjaklara bundan 20 ýyl çemesi ol Karasana o düşürüldi, şosana o entem hereketdi. Olaryň ornuna gelenlerin boş panklyk gurruny ökdi. Tekrar Amanrada yurtda bir neçe ýyllykda senatçylar we telekeçiler birleşi döredildi. Şol birleşigiň çägini hem Rısalatly gazet neşir edilýär. Rısalatly gazetiň mazmuny bilen döwletiň eýetçiligindäki haýsy da bolsa bir neşiriň mazmunynyň arasynda nähil tapawut bar? Eger bir söz bilen aýtmaly bolsa hiç ýerli tapawut ýok. Diňe gazetde çykyş edýän ýa-da çykyş berilýän awtorlaryň hünäriniň, ýaşynyň dürlüdigi bolaýmasa, şol bir sözler, şol bir siýasat gaýtalanýar. Aýdaly Neytral Türkmenistan gazetinde paxtaçy ýa bolmasa sportmen çykyş edýän bolsa, Irsal gazetinde yankı ağzan birleşiginiň agzasy bolan adamlar çykyş edýärler. Olaryň da çykyşlarynyň Türkmenistanyny kiçi, orta, uly biznesi östürmekde alınıp barýan işler hakynda maglumat tas ýok diýen ýaly oňa derek ýöredilýän döwlet siýasatyny dawaralandyrmak, ony mahabatlandyrmak bolýan näse diýsen bar. İsle Türkmenistan gazeti bilen deňeşdir, isle Neytral Türkmenistan gazeti, isle Watan gazeti, İslam gazeti bilen düşündir bilen ählisi inkubatordan çykan ýüze ýar bir-birine meňzeş. Tekrar Amanrada aşawatdan gepleşigimize atnaşyp beren gürüňleriniz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň adynyň Freedom House guramasynyň medeniýet azatlygy boýunça ýerden hasabatyny iň yaramaz 10 ýurduň arasynda agdalmagyna siz nähili araýarsyňyz we eýem ençemi ýyl bäri bu görkezijide saklanyp galmagyna siziň pikiриňizçe näme sebäp bolýar? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy bellikleriniňi biziň bilen paýlaşyň. Biziň medeniýet email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Habarlar günneligi gepleşigimizde goňşy Owansany değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Owansanyň resmileri Demiradyk Owansany bolan soňky durnuksuzlyklarda Merkezi Aziýaly söwüşçileriň uly rolunyň bardygyny aýdýarlar. Şeýle-de resmiler Merkezi Aziýaly ençemi söwüşçüniň öz maşgalasy bilen Demiradyk Owansany ýerleşendigini aýdyp, ýakynda Gündüz welaýetinde bolan söwüşde ençemi Merkezi Aziýaly söwüşçüniň öldürilendigini hem belleýärler. Demiradyk Owansandaky ýagdaýlar barada soňky täzelikleri Kaula habarçymyz Şamerdan Guly Murad Awganistanda daşary ýurtly jeňçileriň sanynyň barha artýanyny bilermenler aýdýar. Gündüz welaýatynda dowam edýän çatışykda Merkezi Aziýaly ençeme söwüşçi helak bolupdyr. Demirgazyk Awganistanda uruş odunyň tutuşmagynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň uly rolunyň bardygyny Awganistanyň içeri işler ministerligiň tasdiklady. İçeri işler ministerliginiň sözçüsi Siddiq Siddiqynyň aýdysynça özbek jeňçileri uruş hereketlerine ýol başçylyk edýär. Demirgazyk Awganistanda ýagdaýyň dartgyllaşmagyna Merkezi Aziýaly jeňçiler sebäp bolýar diýip sözçü aýtdy. در عقب جنگ‌ها و نارامی‌ها در ولایت تحریک اسلامی ازبکستان اینا هم در قسمت رهبری جنگ‌ها Arada Badaxşan vilayetinde jeňçiler Awgan güýçleriniň harby merkezini basyp aldy. Olurça Awgan harbysiniň kellesini kesdi. Awgan harbylarına hüjum eden ýaraglylaryň Merkezi Aziýaly jeňçiler bolandygyny resmiler aýdýar. O Badaxşanda daşary ýurtly jeňçilere garşy Awgan güýçleriniň harby operasiýa geçirýändigini habar berýär. Awganistanyň gorunmak
ministerliginiň sözçüsi döwlet weziriniň aýtmagyna görä, şu gün 29 aprelde Badaxşanda Täjikistanly jeňçi tutsak edilipdir. Merkezi Aziýaly jeňçileriň Awganistanda yerleşendiginden inkar etmek mümkin däl. Ýöne Awganistanda daşary ýurtly jeňçileriň sany Irak we Siriýada qiýaly kändäl diýip weziri aýdýar. امروزم تاجک خارجی بوده اسیر شده با سلاحشان گرفته اسیر شده تاجک از خارجی است. Awganistanda 5000-den gurrak daşary ýurtly jeňçiniň bardygyny sençiler aýdýar. Awganistanyň milli howpsuzlyk gullugy arada Özbekistanly 3 aýal jihatçyny erkinlige goý berdi. Harby bilermen Jawid Kohistanyň aýdyşyna garanda Merkezi Aziýaly jeňçiler Demirgazyk Awganistanda maşgaly agdasy bilen ýaşaýar. Olaryň aýallary halky jihada çagyrýar و تروریسtik hüjumlara da gatnaşýar. خارجی با خانواده‌شان در افغانستان زندگی میکنن. شمال افغانستان تبلیغ جهاد میکنن. خانماشان Merkezi Aziýaly jeňçileriň arasynda Türkmenistanlylaryň bardygyny adynyň tutulmagyna islemedik bir awgan resmisi aýtdy. Awganistanyň Milli Mejlisiniň agdasy deputat Zikriýa Sowda Türkmenistanly jeňçileriň Awganistanda uruşlara gatnaşýanlygyny Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmenistanly we Özbekistanly jeňçileriň tutsak edilendigini deputat ma'lum etdi. ترکمنستان است دستگیر شد از ازبک و ترکمن توسط امنیت فعلا بندی هستند. ترکمنان بودن ازبکان بودن. Daşary ýurtly jeňçileriň Awganistanyň merkezi Aziýa ýurtları bilen serhetleşýän regionda yerleşýändigini yerli ýaşaýjylar aýdýar. Günbatar Awganistanyň Türkmenistan bilen serhetleşýän sebäpinde hem jeňçiler hereket edýär. Şaýmyrdan Ulum Radi, Kabuldan Azatlyk radiosu üçin. Gepleşigimizi Lewap vilayatynyň gelip bolşan täzeligimiz bilen dowam etdirýäs. Geçen hepdäniň ahirinde Lewap vilayatynyň Türkmenabad şäherine we başga bir näçe etrafynda hususy dermanhanalaryň yapylmagy netijesinde vilayatda derman gytçylygynyň emele gelendigi habar berilýär. Bu barada Lewapda habarçymyz Osman Halifiň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde diňläliň. Lewap vilayatynda Türkmenistan'ın Sağlyk Goraýyş we Derman Senagaty ministrliginden lisensiýa alyp işleýän hususy dermanhanalaryň şeýlerde Owa hojalyk ministrliginden berilen lisensiýa esasynda işleýän veterinar dermanhanalaryň köpüsiniň işlemän durandygy barada Azatlyk radiosunda 23 aprelde habar berilipdi. Ýagdaý henize mümkinligine galyp gelýär. Netijede işläp duran döwlet dermanhanalarynda käbir dermanlaryň gytçylygy ýüze çykdy. Lewaplylar dermanhanalaryň tekçeleriniň gün geçdikçe boşap barýandygyny aýdýarlar. Ilaytada ilkinji nowatda gündelik zerur bolan ýürek damar nähoşlyklaryny bejermek üçin niýetlenen we düzüminde nitratlar, kali, natri bolan dermanlaryň gytçylygy adamlaryň howsala düşmegine sebäp bolýar. Türkmenabadyň ýaşaýjysy 72 ýaşyndaky Tagan aga diňe olar däl eýsem süýji kesellileriň gündelik ulanýan gilimeprit, metformin ýaly dermanlaryny da tapmaň ýeňil däldigini aýtdy. Ol agzalan dermanlary bir tarap Türkmenistan köçesiniň ugrunda yerleşýän hususy dermanhanadan satyn alýan ekeni. Ol dermanhana indi 20 gün gowrak wagt bäri ýapyk duran soň Tagan aga döwlet dermanhanasyna barypdyr. Gilimepridin 10 tigirjegini hususy dermanhanadan 1 manat 40 teňe satyn alyp ýören ýaşuly onu döwlet dermanhanasyndan 12 manatdan almaga mejbur bolupdyr. İkinji derejedäki süýji keselim bolan soň ol dermany her gün ulanmasam bolanok. Näçek almaly boldum. Alýan 600 manat pensiýamyň ýarysyndan gowragy dermana gidýärdi. Ýagdaý şu gidişine gitse pensiýam tutuşlugyna dermana gitjek diýip Tagan aga zeýrendi. Dogry, bejermesi kıyın. Uzak dowam edýän nähoşlyklara ýolganlar käbir dermanlar bilen mugutyna öpçün edilýär. Ýöne Lukmandan mugut dermana retsept almak üçin her ay bir näçe analiz tapşyrmaly. Olar bolsa tölegli. Şeýle bolan soň dermany özüň satyn alanyň arzan düşýär diýip Tagan aga sözüniň üstüne ýetirdi. Hususy dermanhanalaryň näme sebäpden işlemeýändigini şol dermanhanalaryň eýeleri açyk aýtmak isleýän oklar. Diňe barlar gidýär diýen jogap bilen çäklenýärler. Degişli resmilerden bolsa, ol sowala anyk jogap alyp bolmady. Veterinar dermanhanalarynyň işlemezligi, şahsy kömekçi hojalyklarynda mal,
öý goşlaryny saklayanlar üçin de belli bir derejede kynçylyklaryň göremegine sebäp bolupdyr. Veterinar gulluklar olary zerur dermanlar bilen dolu üpçünelip bilenok. Veterinar Lokman Hıdır, baharın gelmegi bilen mallarda dürlü keserlerin yüze çıkmasının köpelýändigini, olarda sakırska, bit ýaly ziyanlı möl möjeklerin peýda bolýandygyny aýtdy. Veterinar dermanxanalaryň işlemezligi bizim üçin hem uly kynçylyk diýip Hıdır belledi. Habarçymyz Osman Hallyfyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Soňky ýyllarda Türkmenistanda bir tarapdan käbir ýaşaýyş jaý sewitleri we daça pasyolklary ýykylsa ýa-da ýykylmagy planlaşdyrylsa, beýlik tarapdan hem ýurduň dürli künjeklerini ilat üçin ýaşaýyş jaýlary gurulýar. Emma şol bir wagtyň özünde döwlet tarapyndan gurulan şol ýaşaýyş jaýlaryň bahasynyň el ýeterli däldigini käbir türkmenstanlylar belleýärler. Şeýler aýatlardan biri Lewap welaýatynyň bir etrafyndan özüni oglöde lip tanışdyran öý hojalykçy denan. Ol welaýatda döwlet tarapyndan täze ýaşaýyş jaýlaryň gurulýandygyny, emma onuň nyrhynyň gymmatdygyny, aýlyk haklarynyň bolsa azdygyny aýdýar. Türkmenistana habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligi. Soňky döwürlerde ýurduň ähli ýerlerinde ilat üçin ýaşaýyş jaýlary gurulýar, uzak möhletli ýeňillikli kreditler bilen halka jaý gurup berýärler. Şo jaýlar ilat üçin el ýeterlimi? Ilat üçin el ýeterli däl. Jaýlar gaty gymmat. Halk alan jaýlaryndan taslap etirler. Pul ýagdaýy gymmat bolandan soň berip bilmejegine göz ýetende dälbetde. Tölebilmän näçe wagtdan tapşyrýan adamlara duşýan. Jaý alman galar telefonyň hasabyna izine tapşyryp otyr halk. İlk bir telege girýärlermi? İlk wagtda aljak boldular, kän adam ýazyldy, dokumentini resmileşdirdi. Ýöne narhy gymmat bolandan soň ýagdaýyna garap izine tapşyrýan adamlar kän. Öz misalyňyzda özüňiz şu jaýlardan almagy finansyp gördüňizmi? Özüme finansyp gördüm, dokumentleşdirdik. Yani öňünden 50-60 milyon pul vermeli. İstemeýän adam nerden bersin onça puly? Zaten girdiň şu kredite girdiň. Dokument gelen ýöne dokument goýurildi. Planowy jaýdan diýip ýazyl. Telege ýerimize garaşýar. Musun tölebiler diýip özüňizde anam barmy? Maşgalamyzda täze puldan 660 manat. Ýoldaşymyň aýlary. O şol aýlyk bilen nähili ýagdaýda jaý alyp kredit töleýek. Yiyecekmi, giyinecekmi, kredit töleýekmi? Maşgala sanyňyz näçe? Maşgala sanymyz 5. 3 çağam bar. Ýoldaşym özüm işledi, bir ýoldaşym işleýär. Maşgala jaýa mätäçmi? Jaýa mätäç. Köçüp çykmaly. Başka girdi ýok. Indi şol näçe ýyla berýärsiz, şol kredite näçe ýyla düzedip berýärler dokumenti? Näçe ýylyk diýerler? 30 ýyl möhleti bilen berilýär jaý. Ýöňden tölenmeli pul näçe prosentini düzäşiň umumy bahasyny? Jaýyň narhlary 360 milyon, 500 milyon, köne puldan 360-500 milyon. 360 milyonyň öňünden 12%-ni geçirmeli, 30 ýylda bölüp berýär. Öýüme girip jaý alyň diýip halka zastavit etdiler. Hödretdiler halkda o ýagdaýda almana pul işleýän adam kändäl. Pul ýagdaý ýeterlikde. Döwlet tarapyndan gurulyp berilen jaýlar ilat üçin amatlymy ýa-da ilata millek ýerler berip halkyň özü gurunsa amatlymy? Şunu öz misalyňyzda nähili görýäňiz, siz nähili pikirde? Millek alyp jaý gursak arzan el ýeter wagtda bolýar. Halka millekler paýlanyp özleri gursa amatly bolýar. Hökümetiň gurup beren jaýy gymmat. Aýlyk pes bolan üçin halk el ýeter wagtda däl jaýlar. Şonuň üçin ýa-da gaýtary el ýeter wagtda berse, onda halk almana razy. Şonuň hili nähilik jaýlaryň hili nähilik adamlaryň şoňa göwni etdimi? Her adam her türlü göwni etden adam bar, göwni etmeýän adamlar bar. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Türkmenistanda türkmen raýatlaryna daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlar tarapyndan berilen diplomlary tasdiklatmaň täze düzgünnamasy çap edildi. Bu düzgünnama laýyklykda daşary ýurtlaryň ýokary hujaýlar tarapyndan berilen diplomlary ikrar etdirmek üçin mundan beýlek ýylda 4 gezek döwlet egzaminini tapşyryp bolar. Aşgabat habarçymyz Murat Gurwanyň taýýarlan maglumaty.
Türkmenistan raýatlaryna daşaýurt döwletlerine berilen ýokary we orta hünär bilim hakynda resmi namary ikrar etmek düzgün namasynyň täze nusgasy ilata etirildi. Türkmenistan bilim ministriniň aslan bu düzgün nama 20 fevralyda prezident Berdimuhammedowyň gol goýan degişli kararyna esaslanýar. Bu düzgün nam mundan öňkü düzgün namadan odýan köp tapawutlanmaýar. Düzgün namadaky täzellikleriň biri daşaýurtdan alynan diplomy ikrar edilmegi üçin Türkmenistanyň bilim ministrligi tarapyndan ýola goýulan ýürüýüş döwlet egzaminleriň her ýyl geçirilýän sany köpürdilipdir. Bundan öň ýylda 2 gerek döwlet egzaminini tapşyryp bolan bolsa, indi ýylda 4 gerek döwlet egzaminini tapşyryp bolýar. Döwlet synawlary fevral, may, sentýabr we noýabr aýlaryna Türkmenistanyň döwlet dili, ýagny türkmen diline geçiriler. Şol bir wagtda hem öňkü ýyl diplomy tasdiq etmek isleýän adamyň şol synawa diňe 3 gerek gatnaşmagy hukugy bolar. Bu döwlet egzaminini 3-nji gerekde hem geçip bilmese, ol adamyň daşaýurt alan diplomy Türkmenistanda ikrar edilmez. Beýle bir täzelik daşaýurt döwletlerine ýokary we orta hünär biliminiň bilim maksatnamalaryny öýleşdirmegiň kadarlyk möhleti bilen bagly. Mundan olar daşaýurtlarda ýokary hünär okuwynyň möhleti 4 ýyldan, orta hünär okuwynyň möhleti bolsa 2 ýyldan az bolmaly. Indi täze ýygyny boýunça daşaýurt döwletlerine ýokary we orta hünär biliminiň bilim maksatnamalaryny öýleşdirmegiň kadarlyk möhleti Türkmenistanyň bilim hakynda kanunçylygynda bakalavurlary, magistrlary, hünärmenleri we orta bilimli işgärleri taýýarlamak üçin kesiklen möhletlerden az bolmaly. Ýani Türkmenistan bilim hakyndaky kanuny boýunça ýokary hünär biliminiň bilim maksatnamalaryny öýleşdirmegiň kadarlyk ölçeği möhleti öwrenýän taýýarlygyň ugruna, hünäre we okutmagyň görnüşine baglykda adatça bakalavurlar taýýarlamak üçin 4 okuw ýylyny, magistrler taýýarlamak üçin 1 okuw ýylyndan 2 okuw ýylyna çenli möhleti, hünärmenler taýýarlamak üçin 5 okuw ýylyndan 6 okuw ýylyna çenli möhleti öz için alýar. Orta hünär biliminiň kadarlyk ölçeğiniň möhleti bolsa, öwrenýän hünäre we okutmagyň görnüşlerine baglykda 2 okuw ýylyndan 4 okuw ýylyna çenli möhleti öz için alýar. Bu kanunyň aýdyrşy ýaly okuw anyk möhleti Türkmenistan Ministrlik Kabineti tarapyndan tasdiqlanýan okuw meýnnamalary bilen kesiklenýär. Täze kabul edilen düzgün namada daşaýurt diplomlaryny ikrar etmek isleýänleriň daşaýurtlaryň diňe günlükki bölümlerini okumalyda wagdaky şert hem öňkülügine galyrypdyr. Ýani daşaýurtlarda gaýwany okanlar diplomlary ikrar edilmejek dokumentleriň hatyryna girýär. Bu ýagdaý bilimli şeýle tertip esasyna daşaýurtlarda alyp Türkmenistana dolan raýatlary alada galyrýar. Bilim ministrliginiň öňünde adatlyk raýatlaryň söhbetde şulan we özüni gözellik tandan şeýler raýatlardan biri bu kararyň özüne ýa täsirini ýetirenini aýtdy. Men 2 ýyl munawda Moskwada gaýwany okuw tamamladym. Şondan beri diplomy ikrar etdirmäge finansiýaryn, emma tagallalarym başa barmaýar. Şonuň üçin hem işe girenimde diplom meselesi ýok diýip özüni gözellik tandan Türkmenistanyň student gurrun berdi. Türkmenistanyň 1993-nji ýylyň 1-nji ýanwarynyň soň alynan daşaýurt diplomlary ikrar edilmäge degişli. Onuň öňkü diplomlar Türkmenistanda bolşy kabul edilýär. Habarçymyz Murat Turanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, daşary ýurtlaryň ýokary gujaýlary tarapyndan berilen diplomlary tasdiqlatmagyň täze düzgün namasy barada siz näme pikirde? Bu baradaky pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belisi gmail.com email adresimizden peýdalanyp bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belimiz 7-926 236 04 55. Jaňydyň ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, biziň efire giden maglumatlarymyz barada öz pikir araýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak üçin biziň adathabar.com web saytymyzdan hem peýdalanyp bilersiňiz. adathabar.com web saytymyzda Türkmenistanyň garawum.info arkaly ýa-da ojak.org arkaly girip bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günnelik gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragadaky studiýadan men Sähra alyp berdim. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.